Türkmenistanda bankomatlaryň sökülmegi dowam etdirilýär. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä, käbir tebit merkezlerinde bankomatlaryň ýartyndan gowragy aýrylypdyr we olary sökmek işleri dowam etdirilýär. Bu ýagdaý nakt pul ýetmezçiliginiň we bankomatlaryň öňünde uly nowatlaryň döreýän wagtynda bolup geçýär. Türkmenistanyň Liwap vilayetinde soňky aýda bankomatlaryň sany ýarymdan gowrak azalypdyr. Işleýän bankomatlar köplenç boş bolýar we pul almak isleýänleriň nowatlary köpelýär. Bu arada Azatlygyň yerli habarçylary 29 dekabrda habar berdiler. Hususan da Farap etrawynda 19 bankomatdan diňe 6 bankomat galypdyr. Galanlary ýok edilipdir. Darganat etrawynda 27 bankomatdan diňe 8-si galypdyr. Darganata şäherindäki bankomatlar 10 dekabrdan başlap soňky 3 hepdeniň dowamında sökülipdir. Bankomatlaryň sanynyň azalmagy kartlardaky puly naktlaşdyrmak isleýänleriň ýagdaýyny hatam kynlaşdyrdy. Häzirki wagtda Liwap vilayetinde 3 ýaşaýyş nokudy üçin bir bankomat bar. Onda da köplenç pul bolmaýar. Nowatlarda jedeller, dawalar we ýakalaşyklar ýüze çykýar hem käbir ýagdaýlarda kanuna we tertibe gözegçilik edýän polisiýa işgärleri basaşa tezewar edilýär. Azatlyň habarçylary 28 dekabrda Gyzylarbat Daýhan birleşiginde bolup geçen waka barada habar berip bankomatda pul almak üçin nowata garaşýan gaharly adamlaryň etrap polisiýa işgärlerini ýenjip kowanlygyny gurrun berdi. Azatlyň habarçylary bilen adynyň agdalmazlygyny sorap söhbetdeş bolan polisiýa işgärleri pul ýygnaýan inkasator gullugynyň işgärleriniň sanynyň täze ýyldan azalmagyna garaşylýanlygyny hem bankomatlardaky serişdeleri doldurmak jogapkärçiliginiň bank işgärlerine beriljekdigini öňe sürdiler. Bu ýagdaý barada yerli häkimet wekillerinden resmi derejede kommentariýa alyp bolmady. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň söýlerine görä şunlar paýtagtyň bankomatlarynyň öňünde de nowatlar saklanýar. Emma sökülip aýrylýan bankomatlaryň ýerine täze aparatlar goýulýar. Türkmenistanda bankomatlary aýyrmak prosesi şu ýylyň tomus aýlarynda başlanypdy. Şonda tutuş ýurt boýunça onlarça enjam söküldi. Şondan beri bankomatlaryň sany azalýar. Häzir iş ýüzünde ýurtda işleýän bankomatlaryň hakyky sany belli däl. Garaşsyz çeşmeleriň habarlaryna görä ýurdun dürli sebetlerinde onlarça bankomat ýygyderli esasda ýok edilýär. Resmi maglumatlary görä ýurtda azaldylan bankomatlaryň görkezilýän sany ujypsyz. Merkezi Bankyň habaryna görä häzirki wagtda ýurtda 2162 bankomat işleýär. Sentýabr aýy bilen deňeşdirilende azaldylan bankomatlaryň sany 20-den geçmeýär. Bankomatlaryň köpü Aşgabatda ýerleşýär, olaryň jemi sany 452. Ýagny sentýabr aýyndan bäri paýtagtda 17 bankomat aýrylypdyr. Resmi maglumatlary görä marda 453 we Balkanda 279 sany bankomat bar we olaryň sany ütgemändir. Liwapda 445, Ahalda 248 we Daşoğuzda 285 bankomat işleýär. Sebetleriň hersinde sentýabrdan bäri bary ýogy bir bankomatdan aýrylypdyr. Ýurdun banklary jemi 4.364.000-den gowrak tölek kartyny çykarypdyr. Türkmenistanda puly naktlaşdyrmakdaky kynçylyklar aýlyklaryň we pensiýalaryň nakt däl usuluna köpçülikliğin geçilmeginden soň başlandy. Soňky ýyllarda boş bankomatlar pullaryny almak üçin birnäçe sagatlap garaşýan adamlaryň nowatlary, ýakalaşyklar we pazygaly ýagdaýlaryň döremegi adaty bir ýagdaýa öwrildi. Plastik kartoçkalardan naktlaşdyryp bolýan puluň mukdaryny çäklendirmeleri hem saklanýar. Mundan başga da bankomatlardan pul almak isleýänler ýörite talonlary almaly bolýar. Käbir tebetlerde şäher bankomatlarynda pul çykarmak üçin owa ýaşaýjylary kepillendiriş edarasy tarapyndan tasdiklanan ynanç hatyny almaly bolýar. Ýurdun häkimetleri meseleniň gerimini ikrar etmeýärler we ilata batyş etmek hem bankomatlary ýok etmek arkaly mesele çemeleşýärler. Munyň bilen birlikde ýurdun ýolbaşçylary bank pudagy ösýär diýip hasaplaýarlar. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň pikiriçe ýurdun bank ulgamy türkmen ykdysadyetiniň ütkemäge taýýarlygyny görkezýär. Geçmişde ýurdun ýolbaşçylary nakt pul ýetmezçiligini diňe bir gezek açyk gozgadylar. 2019-njy ýylyň awgust aýynda Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow bankomatlardan nakt pul ýetmezçiligini boyun aldy. Ýöne ol pul ýetmezçiligini teknik kynçylyklar bilen düşündirdi we resmiýetleri günäkärledi.